Salam gaderli watandaşlarım. Men bugün biraz gynannym bolan wakalara. Indi gynanmagam däl has beter, dogrusyny aýsam has beter gaharym geldi. Bu bolýan zatlara inni o konsulstwaň işgärleri, Türkiýede konsulstwaň işgärleri inni o adamlar ölse cesedine de eýe çykan bolup başlapdyrlarmy? Men şu günkü bolan wakalary eşdip şo ýere jaýlamaga baran watandaşlarymyň agzyndan eşitdim. Ol konsulstwa tilkiler ýalak bolup inni müsgün sokor diýýärse türkmençe müsgün sokorluk edip ol bir ölen bennäniň cesedini gizläp halkdan yalan sözläp halka yalan informasiýa berip plan mazarlykda jaýlaýar diýip öldürüm ogurlap ogurluk bolýar da inni. Alyp gidip o cesedi alyp gidip başga bir eýesizlik diýen bir mazarlykda jaýlapdyrlarmyşyn. Aslynda pasorstva inni o gowy nime gymmat nime baýlan mazarlygyndan yer satyn alyp pul çykaryp şo ýerde jaýlajakmyş menni. On ýalda etmez olar. Olar pul çykararmy olar? Ýöne şol türkmen halky üýüşmesini ol cesedi o görgüliň ölen pahyryň cesedine gidip ogurlap, her kimden gizläp, o garnaşlaryna da bermän, görkezmän, sizem gelmäň diýip olary özleri gidip jaýlanmyşlar. Siz ol pasorstwaň işgärleri, siz konsulstwaň işgärleri siz bara. Bir giden müsgün sokorlar, halk allap plan mazarlykda jaýlaýar diýip ol reklama berdirip ýygynyň özlerim ogurlap äkidip hey cesed ogurlapdyr diýip eşitdiňizmi? Cesed ogurlanypdyr diýip eşitdiňizmi? Cesed hakykatdan ogurluk bolýar da haýran galan ogurluk näşi? Milleti görkezmän, eýelerine görkezmän, garnaşlaryna görkezmän, sizem gelmäň diýip ogurlap plan ýerden başga ýere alyp gidip onu jaýlap elbetde jaýlanan ýeri ol eýesizleriň mazarlygymyşyn. Ene biziň türkmenleriň gelip düşen güni, gaderli watandaşlar. Ene türkmeniň öz hak hukugyny sora bilmese, talap edilmese, ene görýän güni. Ene şular ýaly halkyň görýän güni. Ol garnaşlaryna gelsek, siz bir näme bir adam dämisiz? Eliňizdäkini alyryp, öz jesediňizi, ölüýüňizi alyryp oturup, siz nähir adam men gaharym gelýän dilim çalaşy aýdy bilemok. Siz eliňizdäki ölüýüni alyryp oturýarsyňyzmy? Agzyňyzy açyp, siz nähil adamsyz? Hansy dawa aýdy bileňiz okmy? Ölü biziňki, jesed biziňki aýat okutjak, oňa jynazasyny okutjak, jynaza çykartmaly. Özümiz jaýlar, halk bolup jaýlar, mundan siz halkyň nimesine ölüsine ýe çykmadyňyz, indi näme ýemtirapsiz, ýe çykan bolýaňyz diýip dawa turdymly. Ellerine bardyr şolaň doktordan haty, ölü haty barana ekrana goýupdyrlar. Hemme zat görünüp dura dokumentler. Biz özümiz jaýlar, işiňiz bolmasyn, garnaş biziňki diýmeli. Ol sen öz janýal dogonyň sen, dogony bar diýdiler şo taýda Türkiýede. Dogonyna da bermändirler diýe cesedini. Gelmäň sizem diýip diýe ol ekawırsyrap bu konsulstwaň işgärleri we itleri. Konsulstwaň hem näme o pasolda da däl o taýda ol. İtler bolmaly. Tur kersen getir. İt bar. Bar onet bar bunet diýip iş berilip berlen. Ana şu iki sany ekawır o taýda ýam köçä çykyp ýylygyny ekawırsyraýandylar. Sizem gelmäň diýip. Gör edilýän zatlary. Bu pyslyp jurluklarda serediňe halk, millet. Ene siz dymyp otursaňyz bolýan zatlar. Dymyp otursaňyz ene bolýan zatlar. Biz diýädik. Ay basym bu gidişine gitse milleti mankurda öwrörler diýip. Biz giýje galypdyrys, öwrüpdirler ýem. Ene siz mankurt bolýaňyz, eliňizdäki jesediňizem ol kesek ýaly edip köçä oklap, ay kim gerek bolsa alaýsyn näme ýaly edip zyňa oturup, o siziň ölüýüňiz, o siziň dogonyňyz, o siziň iň soňky ol ansanyň iň soňky ýolyna uğratmaly siz ahyryn. Siz dogonjygy bir ganak ýara siziň damaryňyzdan. Onu edip edip edibildiňiz.
Şu men şu garnaşlarını, şu ölen pahirin garnaşlarını izlenýän. Türkiýede garnaşlar bar diýdiler. Insap ýokmy sizde? Ya yaman mankurt öwürdilermi sizem? Diliňiz, agzyňyz bardyr, iň soňky şol adam dagyn bor ne bokurdokdan kestiler, ibitten kestiler, çörekden, suwdan, neneden, puldan kestiler, sesini çykarmadyňyz. Eliňiz, hey siziň eliňizden ölüýüňizi alyp otyrlar. Inni şonda da sesini çykaran ýokmy? Mena gep tapamak, men ka gutordy. Bir göreşmäni öwreniňe, jan doganlar, bir millet göreşmäni öwreniňe, bir hak hukuk talap etmäni bir öwreniňe, siz öwreniňe. Bu nähil siz nähil bolduňyz? Öz eliň şo ölen jesedini şolaň elinden alyp bilmän siz nähil adamsyz? Men ýaman gaharym geldi buňky zatlar eşdip. Bu dünýe nire bar ya? Gep tapamak bu dünýe nire bar ya? Öde mine şu saat bizde giýje 12 şu zatlar ýaňy eşitdim men. Günnüz elimde ömedi bir habarlar dinlemäne. Ine şu aýtdy şu taýyk baran jaýlamaga diýip baran türkmenni biziň neme watandaşlarymyz aýtdy. Ine şu wagt giýje 12 bolan şu wagt çykyş edip otyn ertere de goýup bilmedim şunu gaharym gelip giýje ýatyp bilmer barbyr diýip. Men şu wagt şu ýadgyny edip otyryn adamlar. Size görüşmän öwredelip biz günnüň naşy çykyş edýäs bolan siz öwrenjege meňdeşdäle. Siz görüşmän öwrenjege meňdeşdäle. Mene bolşuňyza haýran alym siziň. O pasolstwan itlere bar, olara adam da bina aýamyň aşagyna akyp pal çyksa da göremek sizi. Pasolstwan işgärlerine size diýen şonu. Müskin sokura keniňiz. Iň soňky bir şu söwmäýin ýöne iň soňky adam ekeniňiz siz. Birgiden gnida. Nerden ýüşipsiňiz o taýyk gnidalar birgiden? Kim ýüşüripdir siz o taýyk?